Hazreti Mevlana näme diýýär? Zin tenazuha Muhammed der ejep. Der teeccub niz mande bu leheb. Pygamberimiz heýran galýar diýipdir, şuly imana girmeýärler diýip diýipdir. Ebu Leheb heýran galýar, başga ýurtdan gelip şuly musulman bolýarlar diýip diýipdir. Zin tenazuha Muhammed der ejep. Der teeccub niz mande bu leheb. Pygamberimiz heýran galýar, şular näme diýip musulman bolanak diýipdir. Pygamberimiziň nur bagyndan gelip haýyrlanan akla, ne kölgesinden, ne gülünden, ne miwasyndan Ebu Leheb heýran galýar diýipdir, hem başga ýurtdan gelýärler diýip aýtýarlar diýipdir. Ger kesi mi gufteşan zin surewi, ta azin escar mustasid şewi, jümle mi guften ki in miskine mest, az kaza wallah diwane şude est. Om Ammar ýaly biri adamlar musulman boluň diýsele-de, walla şu diwana diýip onda ýençýärler diýipdir. Saýeýi ura nemi didänd hiç, Set tufu ber didaýe piç piç. Tüf şolaň ýüzüne diýipdir. Pygambaryň bagynyň kölgesini görmeýän bolsalar diýipdir. Saýeýi ura nemi didänd hiç, Muhammet pygambaryň kölgesini gören akla bagynyň kölgesini set tufu ber didaýe piç piç. Ýüz gaýtar tüf bolsun, şolaň gözüne şony görmäpdirler diýipdir. Şolaň gözüni tüf diýipdir, görmäni geçip gitdiler diýipdir. Hazreti Hacı Ubeydullah Ehrar 650 ýyl mundan ozal Uzbekistan Samarkand ýurdundan bir beýik öwliýa geçipdir. Jahan Islam onuň adyndan doly. Kim? Hazreti Hacı Ubeydullah Ehrar. Her pir, her sofi, her beýik Allany zikretýänlerden soraň, biziň silsilämiz Hajy Obeýdulla Ähraryň üstünden barýar diýendirler. Hazreti Hajy Obeýdullah Ährar, tamam sof pir Allany zikretýänlerden soraň, biziň pir, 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 şir, şir, şir barýar, Hajy Obeýdulla Ähraryň üstünden geçip gitýär. Hajy Ubeýdulla Ährar näme diýýär? Ýakuby Çarhy diýen piriň salamyna bardym diýýär. Başga ýurtda, Buharada. Şondan bir zikr aljak bolup, gol berjek bolup diýýär. Ýakuby Çarhyň obasyna, şäherine bardym diýýär. Gol berjek boldum. Allanyň yşkyna girmeden çürim zikr aljak boldum diýýär. Ohm obasyna, indi piriň obasyna bardy, Ýakuby Çarhyň obasyna. Obasyna bardym diýe, görsem birnäçe adamlar üýşüp, şu piri ýamanlap durlar diýe. Men-de kenaryndan baryp diňläp durdum. Bä, men ýerlerden gelýän bir pir diýerler, gowy adam däl-ow bu diýdim diýe. Ne öz obasy ýamanlap dur da ony. Aý ýoga yzyma gideýin-de diýdim diýip. Aý ýene şondan geldim bir salamlaşaýyn diýdim diýip. Aý ýene şondan geldim salamlaşaýyn diýdim diýip. Oham Hazreti Hacı Buzurg Murşid-i Rabbani Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň ylymda we yşk meýdanynda ýerinde oturan beýik insan Hazreti Alaeddin Attaryň ýerinde-de oturan Hazreti Ýakuby Çarhyň salamyna bardym diýýär. Salamlaşamda aýtdy, Obadaşlamyň biderek gybatlary seniň kalbyňa eser etdimi, yzyňa gidesiň geldimi diýdi. Obadaşlamyň biderek gürrüňleri, gybat-töhmetleri kalbyňy garaňkylatdylam seň, eý, Obeýdullah diýdi diýýär. Daşdan gelipsiň, goluňdan tutup-da seni zikre bereýin, beýet edeýin diýipdir. Ýogsa men-de ýüregim senden tas dänýärdi diýipdir. Men-de seň goluňdan tutjak gädim ýogsa, seň ýüregiň biter dändi diýipdir. Obaň adamlary gybat edip, töhmet edip, üýşüp ýamanlap dukalar, keplerini gulak asyp kalbyňy garaňkylatdylarmy diýipdir. Hazreti Hajy Ubeýdulla Ahrar gol berdim diýýär. Hazreti Hajy Ubeýdulla Ahrar Hazreti Şah Weliýullah Ubeýdulla Ahrar boldy. Şonuň gürrüňdeş bolmagy bilen, şonuň hemsohbeti bilen, şondan alan zikriniň nury bilen, şonuň buýruk we irşadatlary bilen. Öwliýa şemşiri hakkant der felek awihte, Her ki ba an der setizet huny hud ra rihte. Ýazdan goýuň bir ýerde. Her kim şuny bir ýerde, öýünde bir ýerde ýazyp goýsa meň haýyr dogam, Hudaý şoňa jennet bersin. Öwliýa şemşiri hakkant der felek awihte, Her ki ba an der setizet huny hud ra rihte. Allanyň dostlary asmandan gysyrgly gylyçdyr diýipdir. O gylyç bilen uruşsaň öz ganyň döküler diýipdir. Öwliýa şemşiri hakkan der felek awihte Her ki ba an der setizet huny hud ra rihte. Hudaýyň dostlary asmandan gysyrgly gylyçdyr diýipdir. Bir adam gylyç bilen uruşsa näme bolar? Elli tiki-tiki bolar, boýny tiki-tiki bolar, kellesi ýerde gaçar. Şaýat öz kellesi ýere gaçmasyn, ruhy kör bolup gider. Ýok, ruhy öli bolup geçer. Öz gany dökülmez, ruhunyň gany döküler. Kalbynyň gany döküler, geçen hepde geçendir. Ýüregi öli bolup dünýeden geçagamasyn. Allanyň dostlary kyýamata çili asmandan gysyrgly gylyçdyrlar. Gylyç bilen uruşsa, kesgir şemşir bilen urşan adam öz el-aýagy tike-tike bolar. Allah bilen urşup otyda. Allanyň kesgir gylyjy bilen urşup otyda. Nädir oň öňünde durmaly hem. Beýlesini bakýança hemme damarlar gyryljak. Gymyldaýança iki bölünjek. Bir gymyldaýança tike-tike boljak. Hudaýyň gylyjy-da. Kyýamada çenli Allanyň imtihanyda. Ammar ibn Ýaser Ýemenden gelip durlar. Mekgeli azap berip durlar. Oda ýakyp otyrlar. Ot ýakyp arkasyna dagy basyp durlar. Ine Hazreti Ammar ibn Ýaseriň gürrüňini akyl altynda, mantyk altynda, mana altynda, nesihat altynda gaplap hyzmatyňyza ýetirilip otyrdy. Eşdensiňiz bir türkmenden bir köne bir pir, alym, çuňňur, molla, Buharada alym bolup gelen. Soňralarda-da Buharaň ulamalary şonuň ýanyna maslahata käde barýanmyşdykle. Hazreti Törahun işan, razyýallahu anh, Allah ustatlary şägirtleri bilen jaýyn jennet etsin, Mary welaýatynda geçen. Törahun işan. Ondan şijire gürrüňler soranlarynda ol aýdypdyr, Eşitmediňmi diýipdir, güllüýäniň harystanda bolýanlygyny diýipdir. Gülüň-de gapdalynda ol tiken alýandyr diýipdir. Eşitmediňmi diýipdir, gülüň gelşigi harystandadygyny diýipdir. Eşitmediňmi diýipdir, gül der harystan diýen tikellek ýer diýdi. Tikeniň içinde bolýanlygyny diýipdir. Imtihany ilahi Hazreti Ammar ibn Ýasyryň dersinden kyýamata çenli ders. Adam atadan bäri gaýtýar-da. Ibrahim Halilullaň ýaňky gürrüňini gözle. Paşlygyň edip duran işini gözle. Nejis paşlyklyk bilen bile. Garlawaç perestuň edip duran işini gözle. Ak mähebbet ýüregi bilen. Öýüňde jaý gurup oty, Adam şony öýünden kowasy gelýän nädir perestuny, garlawaçy. Öýün hafalap du, ýene din şerigatdan sorap du-da. Ahunjan garlawaç jaýlapdyr, şoň jaýyny aýyrsam bolarmy diýip. Aýyrma diýilýär. Hafalapdyr, myhmanmyşdyk-da. Müň bereket bolar. Myhmanmyşdyk, seň öýi ýüregine ýokupdyr, seň öýüňde jaý gurupdyr-da. Hafalapdyr-da, myhmanmyşdyk, seň öýüň gözüne ýokupdyr-da. Mesel bolup gelse-de şoň ärzeşi bar-da. Eger hakykaty ýok bolsa-da şo. Hamana hakykatda şol suw sepmändir Ibrahim Halilullaň odunyň üstüne. Şoň meseliniň özüniň ärzeşi bar-da. Şoň gowdugyndan çürim we gowy adamlara mysallykdan çürim. Allah Taala ýaşaýşyňyzy nur imandan doly etsin. Inşallah indiki hepde Ammar ibn Ýasyryň gudrat imany we onuň üstünde aýat nazyl bolýanlygyny hyzmatyňyza ýetirerin. Inşallah. Bir Alham üç Kul huwallah okaýalyň, il gün watanymyza doga edeýliň ohan we hemme musulmanlara. Jelil Ahunjan Hoja ilahi amin. Birniçe maryzymyz bar diýipdirler, muşkilimiz bar diýipdirler. Kän Kurany Kerimler okalypdyr, hemmelerine doga et. Ilahi amin. Iman ýörisin, abraý ýörisin, mähebbet ýörisin. Hudaý hiç haýsymyzy rahmat nazaryndan aýyrmasyn. Ilahi amin. Amin ýa Sultanal Alemin. Amin ýa Zal Arşil Azim. Amin ýa Zal Jelali wal Ikram. Amin ýa Mujibad Da'awat. Amin ýa Ilahal Alemin. Amin ýa Mujib. Amin ýa Zal Arşil Azim. Amin ýa Haýýu ýa Kaýýum. Amin bi rahmetike ýa erhamer Barakallah. Ýoldaşlaryňyzyň-da elinden tutuň. Uly nemetdir beýik sahabalaryň gürrüňi.